ejen yanılgal ýör. Ýör. Ilga galaýmagyn. Gelani ana. Gel ondan. Ana. Berekellah. Onu görüyor musun? Beret. Şu yerlere Ferhat. Oho, men koçmama gelipdir. Hani? Gel oğlum. Papazağım neden geldi? Kapına neyden dur? Ece, sen maňa kakam hakynda hijem gurrun vermedin. Wah oğlum, yüreğimi yaralatım gelmedi. Kakan edermenni, qayda otuzdu. Korku ürküyünü bilmezdi. Adalatınam adam kerçilingem. Gödeyilip duran nusgazdı. Diýmek, kakam edil, düşümdäki ýaly helak bolup durdy. Merkez isteýäňmi? Deňizde helakçylyk. Ece,
Kakamın halat eden adamlarının son köp barları nähil bolluka? Kakaň wepat bolandan soň ýalkapdagy maşgalaty bilen guluma ýakdan Liverpool poolaýatyna goşdylar. Menem teň bilenjik Aşgabat'a geldim. Guluma ýakda ýaşap bilmedik. Yergede Kakaň ýadyma düşdi durdy. On soň ýalkapdagym bizem şo ýerini terk etdik oglum. Gıcıklar. Oy balacığım ağlama. Can oğlum gidelim. Oğluna bak, Karaşayım öyle kenine. Getir koşluğunu. Yok, azar edinme. Men owan adamlar bilen şehere giderim. Oğluna bak, gidiverecek mi? Hawa güzel. Gideyin. Meret yok olen. Maňa ağır düşýär. Günne aşa düşme ýeri. Aşgabatda da ýaşap görüň. Yüregim injelmedimi ka. Siz bizim emirimiz sar. Näçe ýyl goňşy bolup ýaşadyk. Ýalkaba meret dostum ýok bolyn. Günüm geçen okdy ýa. Bizem gideýmesek. Ýaşadyn bolsun. Sağ ol. Bolýa sağ ol. Aman var. Oğluna bak, günne yerden turup deňde seredýän. Bir yerden meret çykyp geläjek ýaly. Güzel bilen maslahat etdik. Lewapda dostum var. Boş mellek ýeri bar. Biz hemenni göç edäýmesek. Gitseň saman bar. Yero Batyrjan, akylja bol. Ejeňe gowuk teret, bolýarmy? Oýgany. Oý ağlama. Sagaman var. Ece näme boldy? Gamyň görnýäňdir. Ine çaklyk haty. Harwagullyga çagyrýarlar. Bärde tolunar ýaly näme bar Ece? Wah oğlum, sen verece bolup göreýäň. Şonu bilerdiň, näme üçin tolgunýanymy? Gullyk etmek bizim borjumyz Ece zan. Men oňa garşylygym ýok oğlum. Ýöne men senden aýra düşýän. Men şonu ala diýen oğlum. Ece zan, Lukman ýenin bir ýürekli borda. Lukman bolmagam aňsat däl.
Yöne ece olmağım kıyın. Kıyın oğlum. Ece alet etmedeni. Hem medat gül yar bol. Kakanım iş uğradımda edilşlur ya tolun yadım. Senemin ha uğrayan olayım. Men tensiz ne edip oňurun oğlum. Arasını üzmen sen bilen habarlaşıp durur. Edil kaptalında yalcık duyursun. Belkem şeyle bolsunna. Yür oğlum. Ececa, men kulluğa gitmekten kakamın halat eden adamlarını göretim geldi. Bor oğlum. Gidip geleyer. Olur Leva vilayetinde yaşayalar. Yür bala. Yörece. Gelin. Mümkün mü oğluna vatgajyymna? Mümkün. Gel Gülnarcan. Çağırdyňyzmy? Hova çağırdım. Geçen akşam öğüttaş ketel bilen bir hatta geldi. İne ketelin tarihi. Al ödün kabul et şonu. Bor Bolýa, oğluna bor. vatgajyymna. Sag bolun. İne balam. İşten açık olsun oğlum. Ta olece. Hovluk mu oğlum? Arasını şiirel soğum içe. Gatacıp bir nece. Batırcan. Ovaca. İşimde var gayr geldi. Edil perişten vardı. Alçacık, akıllıcı. O neymiş ya sen işinde Ece? Gülnar Lukmançılığı oturupdur. Okudan soň bize işlemeye gelipdir. Gülnar deydin mi adı? Hova Gülnar, diýsen bir enayçygyz. Ertir ejeň näme işleýänini göresin gelen okmy? Şogy düşünme. Belkem şoň üçindir. Bilmedim de ertir turgulleşigime ma var Ece. Bir gün galaňda näme bolýar? Galsam bolmaz Ece. Turgulleşip durmasan elden çykýan. Köp tiltimleri ýatdan çykarýan. Ey görde oğlum. Gülnar Yalkapovna, sizin hastaňyzyň keseliniň tarihi. Salam gıylar. Salam. Gülnar Yalkavna. Men oğluna Vatacıyevnaň oğluyum. Oğluna vatgajyna? Owa. Oğluna vatgajyna 4-nji hattadyr. Arkaýyn bary berim. Girmek kadağın. Arma da Ececan. Bar ol oğlum. Yür, gir oğlum. Otur. Yurt karşaldın Ece. Sağ ol. Tanrı arkasın. He, oğlum. Oğuy seni gününe koyan nerler? Yok Ece. Teyde hastaxana geçiliğini ver yeke edem gelip görüm oğa. Yer oğlum. Bahane gözleme seni. Ana Gülnar canım geldi. Salam. Gülnarcan, ine men oğlum, Batır. Bize ýem tanış. Oğluna vatgajyna. Owa. Bir de yem tanıştık. Oğluna vatgajyna. Maňa tapşyran hastaňyzyň keteli anyklandy. Ine keteliň tarihi. Görüp bereyim. Bor, görüp bereýärin.
Bar oğlum şu yaşulan sorak gör. Boracı häzir sorar. Bor. Assalamu alaykum. Wa alaykum Ol ne baylaňyz? Armanda. Bak ýaňyzmy? Owa. Yalqap daýy, sizmi? Owa men Yalqapdaý. Eje gelip dursa. Oğul Nawat gurgunmy? Şükür. Meredin edil özde. Ho, Hudaýa şükür. Beýişip durmalyň, ýörüň öýe baralyň. Gözel. Yalqap daýy. Bagy ek soň ýiräýeli. Kakan pagiram başlan işini soňlaman hiç oturmady. Dedem onda şey değil. Hani gel oğlum. Oğlum Nawat gurgunmy? Gurgun taman otyrum. Hudaýa şükür. Assalamu alaykum. Oğlum gurgunmy? Ýaxşy. Oňatmy ýagdaýlar. Şükür. Tuweleme ýygyçykarypdyr. Owa. Edil meredin özde. Hawa, tuweleme. Ýöre oğul Nawat öýe girelim. Bari verin birden bari ýatar. Oğul Nawat. Görüşmänmide köp wagta geçendir. Ho, Gödel. Epetli wagt geçdi. Gel. Hani geç. Gel oğlum. Çekinmeyin, öz öýüňe gelen ýaly bolay. Oğlum, Gödel gelnejeňem, Yalqap daýyňam, kakan halat eden adamlary. Sen kakan gaty gowa adamdy. Öz janyny ortaga goýup bizi halas etdi. Meni ol oturan gelnejeňi. Şeýle kakan bolanlygyny buýsanyň oglum. Nesip bolsa Batır janam harbugulluğa gidýär. Wei şeýlemi? Tagaman edip gelsin. Oğlum Tagaman Nawat, gulluk ede oğlum. Tagaman edip gelsin. Sağ olun. Oğlum, tagaman edip gel. Sağ olun. Harwy gulluk bysynagdyr enim. Ol ruh hem beden synagadyr. Ol mukaddes borçdur. Men kakan ýaly harwa adamlara buýsanýan. Olar hakyky gahrmanlardyr. Ana olar ýaly adamlar nirde bolsalaram ar namysa mertebe uýsanyp ýaşaýarlar. Dogry aýdýaňyz. Kakana meňdejek bolun oglum. Bizin gyýdymyz Gülnar janam büýül Lukmançylyk Uniwersitetini guturdy. Tuweleme. Özüm Aşgabatda işlep ýör. Gatywy. Biziň gelmegimiziň sebäbi Batyrjan harbugulluğa gitmäke sizi göräýin idi. Gaty goý. Gelen döwlet diýipdirler. Hani gözel mihmanlara hödür kereme de ýön otyrsun. Gülnar jan, nahar taýyn bolsa äwer ber gyýdym. Salam oğul Nawat ajyna. Salam. Hani getir gyýdym. Getir hani. Al. Geçir öýlek. Alın. Al özüňe bismillah tany. Batyrjan inim. Şu sagat kakan pakydym galan sagat. Şu sagat senne bolsa göwne jaý boljakda. Al oğlum. Tagaman gulluk etdi. Sağ olun. Yalqap daýy. Sizem barıp durun. Bolýa sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ oturun. Tagaman sağ ol. Berkarar watandyň edernen gerçekleri. Watan ogullarynyň mertebesi bilen watan beýgelýär. Watan gorugyna sığmaz kalabyr. Adatça watany mertler bolsa watan beýgelýär. Watan gorugy iýen halal duýduny saklamakdyr. Watan biziň her birimiz üçin elýetmez mertebedir. Munuň da sebäbi watan söýgüsi soňlanýan näme? Watan söýgüsi hemişe joşup duran mukaddes duýgudur.
şeýle bolanlyk üçin diňe mertler, watanyň mert ogullary watany beýgelýärler. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beren terkerde başdy Gurbanguly Berdimuhammedow. Edil yaşlar, biz acayip döwürde yaşaýar. Gahrman arkadağımızın Türkmen halkına bagşeden acayip zamanına yaşaýar. Hormatly prezidentimiz tarapyndan size yaşamağı, okumağı, döretmeği ähli mümkinçilikler döredildi. Harby ulluk bizim mukaddes borcumuzdur. Watana, halkyna, hormatly prezidentimize wepaly ulluk etmek iň beýik maksat mukaddes borçdur. Bu beýigi işte men sizin hemmeňize diňe üstünlükleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Hormatly ýaşlar, hormat bilen İçeri İşler Gullugynyň veterany Abdulla aga söz berýär. Hormatly eskerler, ediz ýaşlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adynyňky 10.01 harby bölümine gulluk etmek bagtyllyk diýip hatap edýär. Ine şuun bolsa siz kasam kabul edýäňiz. Menem Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň veteranlarynyň adyndan sizi tüý sürekden gutlaýaryn. Siz ähli tarapdan alada bilen gurşalandyňyz. Biz ýaşawy nesil Türkmeniň bol elin bagtyar durmuşyna, oňýas, begenýas, buýsonýas, şular ýaly bagtyar durmuşy bagşeden gahrman arkadağymylar. Bilen serkerde başymyza hoşallygymyzyň çägi ýokdur. Watan sözü mukaddesdir. Watana wepaly gulluk etmek ulu bagytdyr. Hemmäňize harby gullukdur. Üstünlükleň ýar bolmagyny arzu edýän. Eskermeredim. Men harby kasam kabul etmäne gel. Esker tapar. Men harby kasam kabul etmäne gel. Yoldaş kapitan Esker Meriyede, sizin buyruğunuz boyunca harbi kasam kabul etmeye geldim. Harbi kasam kabul et. Doğru. Men garaşda bakı bir taraf Türkmenistanyň raýaty Meriyedow Batyr Meriýedowyç. Nähirwan halkymyza we Türkmenistan watanyma, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkede başlygyna we paly boljakdygyma dawarali kasam edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyny we Türkmenistanyň kanunlaryny, Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny mukaddes berja etjekdigime, harby düzgün namalaryny, talaplaryny, derkerdeleriň we başlyklaryň boýruklaryny berk ýerine ýetirjekdigime kasam edýär. Harby borçy münasip berja etjekdigime, Türkmenistanyň azatlygyny, garaşsyzlygyny we konstitusiýon guruluşyny erkleşi gorajakdygyma kasam edýär. Garaşly bak bir taraf watanymyza, nähirwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beren terkede başlygyna gulluk edýär. Yoldaş eskerler, sizi harby kasam kabul etmeňiz bilen gutlaýaryn. Hurra! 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 Yigitler, gulluk diýeniň derewna geçip gider. Haçanla gulluk gyzykly bolanda wagtyň nädip geçenim duyman galýan ahyry. Iň esasat gulluk seni mazarça terbiýeleýär, kämillik derejesine ýetýär. Ýöneköý çağalykdan edermen ýigide urulýar. Bu bolsa iň esasy zatdyr. Onsoňam yigitler, siz öýüňizi, ene taňyzy alada edip ýörmäň. Siz gulluk bilen bolun. Öýüň aladasyny özümiz eder. Näme Yusuf? Hey öýüň maşgalaň aladasyny etmän bolarmy? Hey wepajan meni görmän oňarmy? Ana ýene başlatda. Men çağı öz başlyk terbiýelense gowy bolar diýjek bolýan sadap. Onuň dogry. Harby gullugyň terbiýeti ýaly terbiýe ýokdur. Onu oglum özüm başdan geçirdim. Ýogsa da kaka gyýratyň ýagdaýy näli? Gyýratyň ýagdaýy oňa dostluq jumat edýär. Elbetde sensiz ýüregi gysýadasyk. Sen onu taýşanaklıkdan ulutdyň ha. Kapar, ha, go, egne, al.
Yürü! Rahatladım. Yürü, başla! Ayağımdan tut. Öğren çek. Yine eskerler. Beriyette RX 160 avtomatın esası hoş hayatnaması şulardan ibaret. Eskerler. Vatan gorağı mukaddesin gorağıdır deyip hormatlar kadağımız belin serkerde başıyımız. Mertler vatanı beygildi yaratlı kitabının aydiya. Vatan gorağı mukaddesliktir. Hormatlar kadağımız belin serkerde başıyımızın ödü bizim için hemmemiz için görülüdür. Mertlik merdanılık mektebidir. Kahraman arka dağımının maktada okkulluktan, batırgaylıktan, kahramançılıktan, vatan söyücülükten nişan bulun. Bunu soruk hareketleri özünü Türkmen sayyan her bir insan için yattan çıkmayacak buytandırıcı, ruhlandırıcı vakadır. Belin serkerde başıyımız bize her bir işte nusxalarlık, merdanılık beklettir. Belin serkerde başıyımızın harbi tehnikaları, ustaatlık bilen erkek işin göründü, vatana olan büyük sevgi bizim hiç yerimiz bir fark koymayın. Şunun için biz akıldolun korokçuları, ağzı bir, akılda vatanımıza kulluk etmekte, kahraman arkadağımızdan hemişe nusxalmadı. Belin serkerde başımızın öz halkına, yurduna, vatanına kuvanıp, her bir işten sorup görüllü görkezmeyi, iyil yurdunun aladasıyla yaşamayı, öz halkına ırskal devletli bahtiyar durmuş bağış etmeyi, ağzı birlikten, cebislikten, belin vatan söyücülükten nişandır. Türkmen halkının hak kovasları, arkadağı bulup, rayatlarımızın ağınına, ruhuna, müdümülük orun tapan, kahraman arkadağımız olan belin sevgi çeksizdir, bakıdır. Belin serkerde başımızın öz halkını bağış eden, şeyli acayip hem bahtiyar yurdunun afudurunu korumak, her birimiz için belin hem mukaddes borçtur. Yarım oğlum çe! He! Var! İki! Var! İki! Var! İki!
men eskeri bolup başararmmy? Bir de yem eskere. Ondan sen hak geçe. Men özüm gowduýan. Ägli hareketlimim çalasın. Bulun hemme sen hayrına wapa. Hakiki esker olmak üçin çalasın, dogumlu olmalı. Ana Muhammed Eseret, yarışa koşulacak at yali. Ol at çap görürsen şeyle de. Kim memedem dogumlu olmalı. Düşünýän neme lan? Ha neme? Men ýat ýerkam hor çekýänmi? Yok la, edil kuducuk yali yat ya. Yatıngılın. Tupan! Yavaşa! Tupan! Kesminen! Nüve? Tupan! İyi var! Tupan! Durun yerimde kesminen! Nüve? Meredov Batır Meredovich. Ya yanlış yamkam. Şakım şak olsa. Meredov olmalı. Hava. Hutşol. Bu medet mi oldu? Ağayız, o oğul Navat Hacı'yla oğul kulluğa dönüver yüzü salıklı. Doğru. Vaqt jorajam. Sen bir bilseden oğul Navat Hacı'yla oğulunu ne hili goğurşunu. Olun yeke dikrari, göz goğançı. Ağayız, sen onu nereden bilýän? Olun maşgalasını öňden tanaýan ýaly görürüm dersiň ha? Tanamda näme? Gülnar senem şo ýigit kulluğa dönüver ýüregiň dem almas hal üýtgedileri. Ağayız, goýsan ağayız. Ýören işleşimiz bilen bolaly. Yoldaş mayor, esker Meredov tüýs bile gerekli eken. Oňaly bolsa, esker Meredov üç tak çağırın. Düşünmedim. Men oň bilen görüş tutjak. Bolýala yoldaş mayor, bir tüýs bolmaly? Hiç tüýsem bolmaz. Görüşde ataňym bolsa syýlama dipdirler. Berekella atay. Esker Meredov çağır. Hani gelen yoldaş mayor. Yoldaş mayor.
Ana, Yoldaş Mayor. Esker Meredov'a geldi. Yoldaş Mayor Esker Meredov buyruğuňyz boýunça geldim. Esker Meredov. Han gelani ikimiz güýçlüýünden saly. Näme ýaýdan ýa? Gel. Esker Meredov. Yoldaş Mayor bilen göreş. Gelani. Berekella. Yer näýdi Yoldaş Mayor? Yoldaş Mayor. Esker Meredov. Tüýs biziň diýýän eskerimiz eken. Muny uly ýarşy taýarla bermeli. Hot şeýle. Esker Gurbanov. Men Yoldaş Mayor. Erkin. Sen atıl çapık var ekenine. Hut şeýle Yoldaş Mayor. Esker Gurbanov. Sen ýaly atyhowsy diýen ýigitler bize gerek. Biz häzir uly ýarşy taýarlanýar. Ýöne biziň ýarşymyz konkur ýarşy bilen bagly. Konkur barda eşitmedin? Hut şeýle Yoldaş Mayor. Ýöne nähil bolundy bu sana kyn düşäýmese? Konkur gaty kyn sport. Oňa aýratyn taýarlyk görmeli. Yoldaş Mayor. Men kiçiligimden hut konkur bilen meşgullandym da. Sen onu nereden öğrenip berdin? Gadymy destanlardan. Düşünmedim de. Yoldaş Mayor. Türkmen gadymy destanlaryna Gorkudatada, Görogluda, Oğuz Xanyna her bir türkmen ýigidi at üstünde gezipdir. At çapdyryp ýarış gurnapdyrlar. Päsgelçiligiň üstünden böküp geçmek olar üçin hiç zat bolupdyr. Konkuram päsgelçiligiň üstünden mökmekde. Men näçe tan gadymy destanlardan okaw öwrendim. Munyň men üçin ul açyş Esker Gurbanov. Berekella. Onna şeýle. Ertir kimiz manejda duşýas. Hut şeýle Yoldaş Mayor. Onu okaw berin kitaplaryny. Hayallyk edýäňiz çaltyrak. Berkirak urun, berkirak. Nerdan? An çep tarafa geç. Hayal hareket edýäňiz. Çalasyn hareket edin. Bolun uklamaň, çaltyrak. Çalt hareket etmeli. Esker Taparov. Men Yoldaş Mayor. An bäri gel. Ano gaw alyp gel. Çaltyrak bol. Getirany bäri. Muhammedov. Men taňa diýen çep tarafa geç. Maňa gaw berek. Bar hakky toplaryny çöple. Özüň çaltyrak bol. Oňaraýmasyň başga näme oňarýaň sen? Tälim sana bilip diýe hakky toplaryny çöpledi. Dogry pikir. Sen näme diýsene? Hakky taýaňy ber. Gaw bol sen al. Anderweda geç. Dur. An gaw ber. Her biriňiz ýygyder derwede ormaly. A sen bolsa janyň teniň bilen derwedäni oramany başar. Bolun, durmaň, işläň. Derwedäni ora. Öz watanyň oraşyňdan ora.
Näme ýüzüň salyp görünýär, näme boldy? Ay, men käşgul pasmady. Näme boldy dost? Mayor Ataev men sinema üçin mi näme bilmedim. Meni hiç oyuna çıkaran o. Sen çalasynyň barlak görýändir. Sen ondan gaty görme, näme de bolsa ol sen tälimçiňdir. Ol sen ökde hak geç olmagy isleýär. Ýogsa da Muhammed, sen öz atyň bilen dostlaşyp geçdiňmi? Dostlaşdym, gaýrat çydamly ýynnam. Ýöne men mahal öz gaýratymy göresim gelýär. Ana olanlar bolun da çaltıraq. Topar. Oturun. İşten de açık olsun. Kerimcan, berdem oğlum. Awa men bärde. Ataş pökkün alıp beräy. Şunu alıp vereyim. Awa. Gerek yok, gördün oğlum. Al oğlum. Yörani, beyle kalmadı atlamada masteral oğlum. Burun mu Tamam yedim? dayı, o ýagdaýlar. Dur! Kerimcan, bir yerini artmadın değil mi oğlum? Yok. Korkmadın mı oğlum? Hay balam. Beydip yol olga mahir. Gözögçi esker taparım. Ta ol oğlum, tağır al kadın. Böyle, karakol eken. Tök alp verdim, o pegecini algayıp da. Akıllıca bu, Hey, akla men oğlum, akla. Ne gaytalamagın. Bar. Pökkün beräýde. Al gara ol, akıllıca bolgun bamy? Akıllıdır, akıllıdır. Bor ýaşul, sag ol. Sag olun oğlum, Sag ol. sag olun. Net yoluşmayın.
Dor ýüt. Gökmen çempion bolardym, dor. Bereketler, Söpervan. Yok bayani. Yeni sonuçlar, bereketler. Yok bayani. Bir, iki, üç. Ayağın. Elini yere yatırın. Yüğün yatın. Dövüşü! Yoldaş kapitan. Men. Çopan bile bir salamlaşaly. Topar, oturun. 5 min dinç. Esker Meredov. Men. Topara jogap kertin. Uç şeyle. Yer yoldaş kapitan. Bor. Çopan ağa. Oo, gelin oğlanlar. Esselamu aleyküm. Yaşulay. Aleykümselam. Gelin, geçin oğlanlar. Oğudur. Gelin, yaşayıp aş üstüne diptirler. Gelin, geçin, çay içelim, çörek yiyelim. Ta olun Yaşulay. Yaşulay bey, tekrarda çopan koşunda türünden cam grupsun gori. Ya kaya vakti aktıkları yer boyunu yemi. Benim öz vaktinde siz yali eskerdim. Ana şonu men bu işi türgünüm. Şeyle mi? Oğula, şonun galen enlik de türgünleşen. Tügöle mi? Değişen olay mı? Yok, değişim yok. Hedirim ürküz bilyen men. Şu vat mı? Elbette şumat. Hedir ürküdür. Onunla bu eskerleri ürküde elik. Ay baş üstüne ürküdür. Sağ eskerleri. Esker Meredov. Topar bilen gel. Eskerler hemme astak düzülün. Hansaklı hani. Elhe. Getir Yaşur, getir.
ol yaşlı. Tanrı yalkasın. Vatanımızın asudolun qoğrayan eskerlerimiz el mudama bir türgülüşde olmaklarını arzu edýän. Sağaman gulluk edin oğlanlar. Sağ olun. Sağaman gulluk edin. Gülnarcan, näme beýle aladaly görünýär? Uy, näme ulgydym? Näme beýle aladaly görünýär? Ýör hani? Hani geç otur. Otur. Hani näitgydym? Näme uly? Näme aglaýar? Obada ejemin temi gasyp, yaramajak bolýar. Menen baraýyn näsem. Berde de hassamma. Ecemem, ýagdaýym erwetdälin gelmedi diýä bolim. Men bolsa, şonna da alady diýendim. Gülnarcan, gözüliň öňdem gatan okdyry. Bilmedim de. Gıydym. Sen näme etsene? Mahum Lukmana işleň tapşyr. Ol irden zähmet ruhsudundan gelýär. Sen bolsa arkaýyn ir bilen ir kuçurda owa uçuýar. Sağ olun, oğluna batacığımda. Bolya, bargaydım, sağaman var. Yoksa da oğluna batacığımda batırın yağdayları qoğumu? Qoğuydım, qoğuy. Bolya, sağ olun, men gideyin. Sağ olaydım. Yollaşmayor. Näme üçin geyinliýdiňiz? Azajyk tagaplet Esker Gurbanow. Häzir bilersiň. Uçaýla. Yollaşmayor. Siziň maňa ana medeniýetiňiz konkura taýin näl. Ente oňa maneja çykmak üçin turgenleşik gerek. Esker Gurbanow. Sen azajyk tagaplet bilýärmi? Uçaýla. Ýörünno, maneja barali. Yollaşmayor. Sağ olun. Taňry ýalkydyn. Yine dostluk gıyratım. Nesip bolsa yine yarışta yeňiçi bolar. Ha oğlum yollaşmayor. Hücümü çep taraptan güýçlendirmeli. Esker Taparow, näme işläp ýördüň? Turgulleşip geçýän. Halyp haň näme tapşyrdy saňa? Heretmek tapşyrdy. Geç otur. Düşündiňizmi? Bar geçiber. Barym. Novatçı Mayor Yolomanow. Yollaşmayor har bölümün serkerdesi birinci barla goýberşin okudundan geçti. Yollaş patpolkovnik. Men novatçylyk eden döwrümde hadise kemçilik göze çykmady. Şahsy dedim yer. Harb bölümüň novatçysy Mayor Yolomanow. Yollaş mayor. Şahsy düdümüň söwüşçän taýýarlygyny barlamak maksady bilen şahsy düdüme howsala gılan edýän. Düşündim yollaş patpolkovnik. Gitmäge ruhsat edin. Ruhsat. Hemme birlikleriň dikkatina. Howsala! Yollaş eskerler. Şuun harby okuw turgulleşip işleri başlady.
O bizim yani ähli yürüyte maksat toparmadan tayarlığının nähili derejededigini anyklar. Garby okul turgönleşi işi yeňille. Ol hakykata goloy görnüşde alyp barylmaly. Yürüyte maksatı topar oklu nokotda hareket eder. Beýle kesgerler oldu. Wakan boljak yerini gora gastyna alarlar. Garby okul turgönleşi işine mayor ýolamany ýolbaşçylyk eder. Gözlerime hanım yoluşmuyor. Ana ne diyen? Başta benim anladım. Ana şol kizci oğluncuk fin karşında. Yollaşmayor sizin buyruğunuz boyunca geldim. Papacığım neyden getir kalkına meydep dursun. Dayı, bana näme getirdin ham göreli? Batırcan oğlum, sana denizden altın balık suyucu uğrattı. Ne, al onu oğlum. Sağ ol oğlum. Efen nay, altın balık suyucu uğrattı mı?
Deňleşiň. Göneliň. Deňleşme. Orta. Yoldaş podpolkovnik. Oku turgönleşi okutoranlygy münasibetli şahsy düzüm nizama durdurly. Azawat deriye Mayor Berkeliyev. Erkin. Hormatly serkerdeler we eskerler. Bugünün edilen işlerin hasabaty boyunça, ýagny ýakynyna geçirilen harby okuw tejribe işleri ýokary derejede geçirilip, harby toporlar maksada laýyk tutan yerli hereket edip üstünlüge eýe boldular. Bu üstünlük bilen men siziň hemmäňizi gutlaýan. Hormatly serkerdeler we eskerler, harby okuw tejribe işine aýratyn tapawutlanan serkerdelere, eskerlere hoşarlyk bildirip, olary syýlaglamagy makul bildik. Esker Meredov bir ýylyň içinde özüni görelel alyp barallygy üçin serjant Ýörüýte adyny takmaly. Yine koşku mu? Dağlar, düzler, güller, bulutlar akınna mı? Doğdokları, kunço kimin kadarar, kirpikleri ok yay kimin çıdılar, karı gözü bir ene ay tüdüler, Lukman gıydı yılgıranna gülönne, hansallo. Yanakları yüreğinne köz koyuyor, yakşı yiğidin yüreğinne neyaz koyuyor. Aşık yigit şahir olup at koyuyor. Lukman gıydı yılgıranna gülönne. Kara saçın oynayan, yar şimala yar yar. Silmap gözüm doymayar, yar şimalım yar yar. Ey gözleri piyala, çümme çulmur hıyala. Düşmüğüme bu hala, kim güneli yar yar. Ey gözleri piyala, çümme çulmur hıyala. Düşmüğüme bu hala, kim güneli yar yar. Yar yar, yar yar. Kara saçın oynar şimala, kara saçın oynar, yar şimala yar yar. Silap gözüm doymayar, yar şimalım yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çumur hıyala. Düşmüğüme bu hala, kim güneli yar yar. Yar yar, yar yar. Kara saçın oynar şimala, kara saçın oynar, yar şimala yar yar. Silap gözüm doymayar, yar şimalım yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çumur hıyala. Düşmüğüme bu hala, kim güneli yar yar. Kim güneli yar yar, kim güneli yar yar. Serjant Meredov. Ben. Mergenlik yarın atmağa gel. Var. Yoldaş podpolkovnik. Serjant Meredov spordun samba görünüşü boyunca birinci dereceli
Spor ustady. Mergen. Ädir göräýär mergenligini. Esker Meryadov. Arkaýynlykda nişana atylýan näler? Eň 5 sekund wagtyň ma? Serjant Meryadov 100 metrden nişanany urmady. Ýoldaş patpalkonik. Men nişanany 100 metrden näle 200 metrden urdum. Ine bidem terkerden çağırdı bile geleydik. Hem seni öğreniydim, hem ata erkesin öğreniydim. Bede vadın qoğuşamasın oğlum. Üstünlük ardı ediyen. Sağ ol kaka. Pagaman gurlu et oğlum. Yürün yaşlı, var verelik. Ine mehran illeşler, fiilleşini diyali, turgun, hocu, anay, öd yerke diyen atını çıksını şoğulu alıp barıyan. Ine de onun sonqı çıksını alıp barıyan portadına da dinettimin. Ine inni olsa turgun amanuyelik ettarım, sonqı çıksını ine cerime utuğunu almak bilen tamamlaya. Mehran illeşler gelin inni olsa meydan çağımıda turgun Muhammed Qurbanov çağırılı. Ine Muhammed Qurbanov ödünün erketçi gıyratınna, gıyr atınna öd çıkışına başlaya. Yine de ol häzir ilkinci göküş çıkışlarını bütünlükli alıp barya. Elbette onun atı erketçine toyuşu merakede ulu şoğun bilen tomaja diye. Yine berekella turgun Muhammed Qurbanov gıyratı bilen öd çıkışını bütünlükli alıp barya. Elbette onun ödü Muhammed Qurbanov'un atı ezberlik bilen erkediýänligini görkezýär. Elbette şeýle turgunlarymyzyň ýörüňe ötüp geçişmegine halifa turgunlarymyzyň halifa tälimçilerimiziň işiniň ýerine düşýänligini aýdynlyk bilen görmek bolýar. Berekella turgun Muhammed Qurbanov. Ine gıyraty erkediýän turgun Muhammed Qurbanowy öz çıkışyny üstünlükli tamamlan portatyny diýin etdik. Berekella turgun Muhammed Qurbanov. Yollaş etdi. Şunki harby turgullaşykdy. Barmaly okutlaryňyz çylgydy görkezlendir. 24 saatym dowamında öňüňizde goýulan päfetçilikleri bir kemsiz berja edip, bellinen nokada gelmelidir. Häzir 3 minutdan gözdaňyzy açyp turgullaşyga başlaýaňyz. Size gerek zerur enzamlaryň ählisi şuň üçindir.
bir taraf vatanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkada başlygyna ulluk edýär. Ulluk edýär. Ulluk edýär. Hormatly ilesler duguş dowam edýär. Ýary final duguşy, bugun duguşan toporlar Türkmenistanyň Içeri işler ministrleri, Halkan Hakyat topory bilen Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi institutynyň netel hakyat toporyň arasynda ýary final duguşy. Bizim Muryan Murdaberde Halkan Molýar Derwozan gaýtarýar. Ne Elfin Zobu gaýtardy, Ihtiyar Yusuf Derwozowa. Indi bu bizim Muryan ýene Halkan Molýar. 700 finala çykmak ören çekleşik duguşy tomuz edýär. Bir bolsa ätiýasaky oýunçylar Halkanyň agwatdan meýdana öýürde gerek. Halkan üçin Molýar, on jep bar. Orada Edil Akombedo geçirýär. Elimçi Tomas Ediyar ve şehirlerin duşuğuna yine de tağıradan için burnayan duşu mutormağına ağvat kalli. Çünkü toparı mıklad Ediyar yenisün 10 cep var. Edil Akombedo. Yöne kurulan hakkı topum topu geçiyor. 10 sekundlar. Edgar Tapar. Oyuna giriyor. Men. Bar oyuna. Yollaşmıyor. Bir minut var. 1 minutta 60 sekund var. Ödüm 4 var. Edgar Tapar meydana girip oyunu kuali yüküdür mükü. Edgar Tapar öne meydana giriyor. Kalkanın hücum Molýar. 10 cep var. Döwlet süýünde geçirýär. Oranýar netil hücum burnayan kalkan. Soňky sekundlar oyunun ahyry. Ýene de täze geçýär. Nähil kalkan hüjumuna tomaş etdi. Derweden kalkymyna kurtat golleýän ýene kalkan. Karşıtly hüjum bolarmy? Edgar Tapar geçirýär. Tapar Derweden gaýtarýar. Hüjum dowam edýär. Tarapdarlaryň golleýär bu hüjumy. Kalkanyň soňky sekundlardan hüjum bolýar. Edgar Tapar gol! Berekella! Toporny finala çykarýar. Edgar Tapar tälimçini gynamyny ödüýär. Buňky ýarynlar duşuna kalkan üstün çykyp ýeňi salanyny we finala çykdy. Biz orada buňky ýeňisi bilen kalkan hakyat toporny mutlaýar. Detrulodur. Parakat bir ýaşaş toplum beýaşyjyna ýa-da gaýtalar ödi. Halka goýmak üçin aýryty maksatly toprağını eskerle gurulur. Topar hamle işlerini geçirin. İkinci topar kuvvet sütüne çekin. Üçüncü topar elektrik encanlarını sürümle kanaat ediş işleri doğru geçip başla. Devletin yanını topara harekete girin komutanı.
Çep tarapına şikesi yok, sağ tarapına kapırgası dövülüp öyküne çümüptür. Qıssıqlı başlalayın. Hemme da tayin mi? Tayin ol asacı. Operatsiya tayin, başlayabilir. Lukman, vaqt getirmeliyim. Xası. Xası. Qızğıç. Qızğıç. Xası. Xası. Qızğıç. Qızğıç. Qayçı namal. Qayçı. Xası. Xası. Qanmat şpedel ya. Oğluna vatqacıyım, hada baqtayın. Yürü vurşuna gözökçülük et. Yürü vurşu hayalli ya. Xatır. Xatır. Qanmatışı, yürü vurşu. Qanmatışı, yürü vurşu qadalısı ya. Operatsiya tamamlandı. Hemmeňde sağ olun. Yollaşmayar. Esker Meriyatov her işini bitirdi. Eskerimiz harbi bölüme gelenine onu davaralı karşılar. Kut şeyle yollaş patpalkovnik. Eskerimizi hökman davaralı karşılar. Mümkün mü? Gelin. Batır, biliyor musun näme? Sen halat eden çağa çıklan bara. Olar öz sınıftaşlar bilen seni soramağa gelipdirler. Gelin çağlar gelin. Batır dayı, ecem bilen pişirdik. Batır dayı, sizi sınıftaşlarımıza hemen muallimimize gurrun verdik. Muallimim bizi sizi soramağa alıp qaytdı. Sağ olun. Tanrı kazan. Hança ağalar bolunni. Batır dayın yadatmalın. Batır dayı din jarsın. Siz doğrudan merdi adam ekeniniz. Biz sizin edermerliğiniz hakkında her açık tapaklamada aydırız gurrun verir. Yollaşma oğlum. Mendin etkerlik borcumu yerime getirdim. Batır dayı, kovlaşanızsan bize gelirsiniz de biz täze jayallık. Tüyleme, kutlu olsun. Hükman varar.
Batır dayı, menem ol olamsaň sen ýaly esker boljak. Ine seret. Ine şu atamdan galan şay. Atam kakama verdi, kakam maňa berdi. Bagyt getirýär diýe. Bagty özüň gazanmaly Arslanza. Menem bagty gazanyp başararmykam? Bagtyň özü tapar seni, ihlasym rahat bolsa. Batır dayı, men alyň. Üýtgeşik zat ekeni. Ýöne maňa kömek edermiki? Hökman kömek eder. Çağan göğünni yıkmasana. Alaysana Batır. Bolýa sag bol, sowadyň üçin. Bolýanna biz gideli Batır dayı. Biz size garaşaktyrys Batır dayı. Sag bol, hökman barar. Sag bol, bol. Bilýäňizmi näme? Okuwçylaryň surat sapagyny, ýangyn howpsuzlygyna degişli bir näçe suratlar höwes bilen çekdiler. Bular suratlaryň ählisini size sowat getirdiler. Hançagalar hemmemi suratlarymyzy görkedelim. Ay tuweleme. Tuweleme. Batır seretini sen çekeyipdir. Vay, bu suratları getirin. Sag bolun, çağaçyklar. Sağ olun. Bolýa sağ bolun. Sag bolun. Rota gönülüm. Erkin. Wepa şundan amatly pursat ýokdur soramaga. Yollaşmayor. Yüzlenmeye ruhsat edin. Yüzlenin. Esker Saparov. Hakkey ne diye? Hakkey gowy. Atları öğrenşeýänmi? Kuçaýly ýollaşmaýar. Yollaşmayor. Mümkün bolsa siz bizi dinlemeňizi haýyş edýär. Gaýrat edin ýollaşmaýar. Biz Batır barady. Batır vardı. O yollaşmayor. Batır vardı. Hani ýör otoga baralyň? Hani geri berin. Geçin oturun. Anaydın olurlar dinleyen. Yollaşmayor. Siz hem tanıyansınız Batır'ı. Yönü biz onu has gowtanıyaz. Ol edermen, namysçan, tutonýörli hem-de başarjan oglan. Siz bir Batyryň nämeleri başdan geçirýänini bilsediňiz. Ol sportsuz ýaşap bilmez, ýollaşmaýar. Şoň üçin hem gaýrat edip lukmanlar bilen ýene bir sapar gürleşip, Batyra saýlama tuğra gatnaşmagy ruhsat bermeňiz sorýas, ýollaşmaýar. Oglanlar. Men mun başaryp bilmen. Yollaşmayor, gaýrat edin. Ruhsat berin, ýollaşmaýar. O siziň ýüzüňizi ýere salmaz. Gidip bilersiňiz. Ýollaşmaýar, gaýrat edin. Gaýrat edin, ýollaşmaýar. Gönülün. İda, dön. Yürü. Batır. Ay tuweleme. Gözüň aýdyň dost. Ine nesip bolsa dostumyzy ahal tekatyny Münir Solin sagalar gidäýär. Nesip bolsa gowlaşarsın. Batırcan. Inim sen görürmü şat. Näle ýagdaýlar? O ýollaşmaýar. Bir näme bäri bakýanmy? O ýollaşmaýar. Ýekije dada gynanýan Batyrjan. Sen Adiyada 2017 saýlama ýarşyna gatnaşyp bilmersiň. Ýollaşmaýar. Men häzirem taýara. Yat. Wagt az galdy Batyrjan. Bir aýdan saýlama ýarşy başlanýar. Sen bu alan şiketin bilen ne bileyin? Eskeriňiz şu ýagdaýyny ýarşa gatnaşyp bilmez. Men Lukman hökmüni aýdýan. Men Batyry hany boşaýyn. Alannym görüp berer. Ýaşy dilegde bolary. Bolýa Batyr. Yat. Yat. Sag otur.
ulu hüwes bilen garaşýar. Sag bolun Yoldaş mayor. Sag bolun. Dynjyň al oglum. 2-nji batalyon. Serjant Meredov harby hastaxanadan dolanyp geldi. Por gönülüm. Yoldaş mayor Esker Meredov harby hastaxanadan geldim. Erkin. Sağlıklyň ýagşymy? Ýagşy Yoldaş mayor. Eskerler, Serjant Meredov hemmemiz üçin görülýär. Ulluğu dowam eder. Sag bolun Yoldaş mayor. Yoldaş mayor yüzlenmäge ruhsat edin. Lukmanlyň maslahaty bilen denete ýarşy gatnaşyryňok. Ýöne sen sportda ýürüňse otma. Yoldaş mayor, gaýrat edin ruhsat ber. Serjant Meredov. Men. Hataradyr. Bar. Topar. Gün tertibine bol verin. Por gönülüm. Erkin. Erkin. Bunu daýyr. Yok, dowam edeli. Al, tanış bol. Yoldaş podpolkovnik. Men siziň sambadan usatdyňyzy bilmendirin. Ýarşa bir ay galdy. Şoň üçin maňa goltuk berip, öwretmeňizi haş edýän. Mornim. Ýöne sen maňa bir zada söz ber. Eger bedeninde keşip yetişmedi, sen ýarşa gatnaşmak ähtinden el çekmeli boldyň. Düşündiňmi Esker Meredov? Düşündim Yoldaş podpolkovnik. Ýörenni, turgönleşik dalny. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Hiç ili beyincelik bolma. Yaralanı ýadyndan çykar. Bol ani bol, çaltyrak. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yeňiz. Dinleyen? Tuweleme. Gözdegmesin. Yeňiz, sen göwnüme bolmasa gitdigiçe ýaşarýan ýalyla.
Ya, soğursumdur la çare. Ayol men sen şadiyan wagtyň göremokdum-da. Bugünler sen şähtiň açyk ýeňiz. Bu da atlaryň bir sıra bolmaly. Üýtgeşik bir tara ýok la çarjan. Bolýa ýeňiz. Janyň sag bolup gedip berseň bolýa. Sag ol ýoldaş patbalkonik. Gitmäge ruhsatmy? Ruhsatdyr. Mayor Yolomanowy men ýanyma çağırın. Mümkin ýoldaş patbalkonik. Mümkin. Ýoldaş patbalkonik. Mayor Yolomanow siziň buyrugyňyz boýunça geldim. Gelin geçin ýoldaş mayor. Ýoldaş mayor, men sizi bir maslahata çağırdım. Dinleýän ýoldaş patbalkonik. Ýeň şagan tanaýansyňla. Tanaýan ýoldaş patbalkonik. Ol soňky döwür üýtkäp ýör. Yok, erbetlige däl. Öňler göwün çökkün adam ýaly. Anha bir tüýsli täzeden dünýä inen ýaly bolayıpdyr. Ödüm ýaşarypdyr zaňlar. Diýmek bir sebäbi bardyr ýoldaş patbalkonik. Sebäbi bolaýmaly. Sen şunu bir ýumuş görmede öwrensene. Düşündim ýoldaş patbalkonik. Gitmäge ruhsat ediň. Ruhsat berýän. Ýeňi samdur wakaly sen bıjaga syryňa bilerin men. Hani öňde garşydaşyň dur. Erkirä gor. Hani Meredif, indi kägeç. Hani bort iýjen. Ol hani. Emelden sapmak üçin 5 sekund wagtyňma batyr. Sen özüň eşide ýeňilmesem, hiç kim seni ýeňip bilmez. Men mektebimin mertebesini bererme. Da, şey diýene. Hıt şeýle ýoldaş patbalkonik. Türkmen ağa aýdypdyr ha. Ihlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýip. Onu näme ýoldaş mayor? Biz serjant Meredowa içki ýarşylara gatnaşmaga ursat beräýelim. Şeýsek eskerimiziň hem täze duran tälimçi ýeňi şagamyzyň hem göwüni göterirler. Hak aýdýaňyz ýoldaş patbalkonik. Gel şu sporda wepaly adamlary höwetlendireller. Hıt şeýle. Onu näme ýoldaş mayor? Serjant Meredow ýakynda bolup geçsek içki ýarşylaryň sanyny goşmaly. Buyrugyňyzy ýerine ýetirmäge ruhsat ediň ýoldaş patbalkonik. Buyruk edýän. Hani ýoldaş mayor nişany da alaly.
Düşökçede bolsa taýlama tutuşur dowam edýär. Agramlary 90 kg derecede. Bular bilen tanış bolsa, Gökörüşimli Döwlet Nazarow ören tejribeli ýurdumyň çempionatlarda bir näse gadaran baýraklaryny var. Garşysy Gyzyl Güreşimde bolsa Artman Bäşiýew. Artman Bäşiýew ýurdum turpazan çempionatynda ençe medapar adamy üstünligi var. Batyr Meredow da bu adam derejesi çykýar. Batyr Meredow bilen Artman Bäşiýew. Bunun öňkü turpazanyň bir näse çempionatlaryny tutuşur geçirip durur, şonda Artman Bäşiýew ýeňiş alarapdy. Bu namunun karşısı Batyr Meredow bolor, ormazda öňümizde wagtda bize belli bolor. Döwlet Nazarow Emir Nurmatiýan şäher we 4 tuq kazanyp berdiňi çykýar. Alkışlanýar. Taraptarlary Döwlet Nazarow kazanyp tutulur bilen. Ýeň tutulur kazanýar Döwlet Nazarow. Emir Nurmatiýan şäher murdyny Artman Bäşiýew. Çeşme milletiýän şäher goranýar otayda 4 tuq kazanyp Döwlet Nazarow adam arata hawdaçýar. Ýeňse tarap bolsa ädim ýakynlaşýan Döwlet Nazarow. Döwlet Nazarow eger ýeňiş kazanaýsa onu finalda Batyr Meredow tutuşuny geçirer. Yapık binalarda bu Söwesini otur boyunca geçilecek 5-nji azurun haýdy pelwan gatnaşar, onu bolsa öňümüzdäki wagtlarda bize belli bolur. Ine de uzun emek peýdalanýar. Kazanan Döwlet Nazarow. Döwlet Nazarow bu tutuşuny murat edip geçirdi. Selerde tutuşuny ýeňiş kazanýan Döwlet Nazarow. Ine de pelwan alkışlanýar. Taraptarlaryň bu pelwany azaýyp ýeňişine gutlaýarlar. Bereketler. Batyr Meredow'un bunun garaşak tutuşu bolmady. Artman Bäşiýew ýani Döwlet Nazarowdan ýeňişe sezi var boldy. Häzir bolsa Döwlet Nazarow bilen Batyr Meredow'ň tutuş geçer. Ine de garaşylýan tutuşga gelip ýetdik. Düşökçede Batyr Meredow we Döwlet Nazarow. Haýdy pelwan ýeňiş kazansa ýapyk binalarda we Söwesini otur boýunça geçiriljek 5-nji azurun düzümine gatnaşmana hukuk kazanар. Tutuşuk dowam edýär. Döwlet Nazarow hüjüm edýär. Batyr Meredow goranýar. Ine de pelwanlar tinençer Döwlet Nazarow berde ýalňyşýar Batyr Meredow. Batyr Meredow tutuşy kazanyp ýeňe çykýar. Tutuşyga şowly başlady. Batyr Meredow bu tutuşyga ahyryny alyp başararmy? Döwlet Nazarow onuň tijenýär tinençer. Ine de ajaýyp emel. Nähili uzun emek peýdalanyny taraptary alkışlaýar bu pelwanyň ýetitiren emelini. Soňky minut dowam edýär. Tutuşyga Emir Nurmatiýan şäher Döwlet Nazarow ine de emel ýerine tirýär. Emin bäri 4 tuq berýär. Taklaş emelletiýän şäher. Batyr Meredow finansiýar Döwlet Nazarow taklaş emelletiýän şäher. Batyr Meredow ajaýyp emel peýdalandy. Ne de agyr jemel bolmadyň şäher. Batyr Meredow agyr jemel bolup Tergiýeň sadanarmy? İlle var ne diýär? Ine de agyr jemerlonýar we ýeňiş sadanýar. Batyr Meredow selepde arat ýeňiş sadana başarýar. Batyr Meredow ýakynlarda Söwesini boýunça geçiriljek 5-nji azurun düzümine gatnaşmak sadanýar. O ýeňişler gydamyň hemraty boldun. Türlükler ardy edýär. Vatan eyyamların ruhi baydağı, vatan yüreklerin baki aydanı. Amana odroti devren fayhati, bir işlim dünya yalkım arkada. Türkmenistan bakı batın arkada. Arkada filbilin var yar üstüme, tede bir durmuş o tede aklama. Bakı buytuncumı dine firdine, büyük işlem dünya yalkım arkada. Türkmenistan bakı batın arkada.
Taşa kepleri Şadiyan yanlan yar çağa tefleri